40 yıl tenler vardı. Soňky dersimiz çıkıp oturmuş goşguýunyň 7-nji topbagy. Goşga başlamazdan Matmulat Tama siziň pikiriňizçe bu çiltenleriň haýsyna girýär. Ma bilýär Matmulat Tamada weli Allah Taala'nın öwliýa dosty we bu çiltenlere girýär we girse haýsyna girýär. Dersiň soňuna çenni ýazyp bilersiňiz. 7-nji guruhuny kaba bilin 300 erdir söze bir gulak salyň 366 eren her ýylyň her gününe birini nekip oturmuş. Eýýäm 40'lardan soň 300'ler bar diýe bularyň adam nukaba diýär. Nukaba nakip diýmek teftiş edýän, barlayan, barlagyçy diýmek. We seçilmek, seçilen maniler amma we bularyň wezipesi näme? Barlaýarlar, ýani dünýäde bolup geçýän zatlar we öwliýalar arasynda bolýan zatlar barlaýarlar. Bular nazar eden düşörler joşgo, salar dünýämizin hakykat ışga. Efrad men nadir bulardan başga halky melamata ýakyp oturmuş. Bulara sereden ýa bular ýygyna düşen joşa geler we hakykatyň aşygy bolup başlar, hakykatyň ışgyna düşer. Olardan başga diýär, ýani bütün sanancıl tenlemizden 300'lerin 40'lardan 12'lerden soň efrad men nadir bir grup bowa, weliler grupy. Olar näme diýär? Halky melamata çağırýarlar, melamata ýakyp oturmuş. Melamat diýmek halkyň kalbyny dünýäni terk edip Allah'a yakınlaşmak. Allah'ın aşığı bolmagy iterler diýär. Ýani weli bolmagy iterler diýär. Bärde dünýäni terk etmek kalbyň bilen dünýäni terk etmek, ýoksam özüni däl dünýä. Ýani Allah'a yakınlaşdyrar diýär. Matmul aýdar dostlar men gumrah, hayran galdym bir mendilli tapmaýjak. Men gumrah diýmek, men hayran galdym diýär we öz mendilimiň, mertebämiň nämedigini düşünüp hayran galyp oturdum diýär. 300 gelip etdi öldürni hemrah. Yanık bağrım ýaşyny döküp oturmuş. Näme Matmulat Tamal haýsy weliler grupasyndan eken 300'lerden eken. 300'ler diýär gelip diýär meni öldürni dost etdiler, hemrah etdiler diýär. Yanık bağrım ýaşyny döküp oturmuş. Şoňa begenip, näme bağrım diýär göz ýaşlaryny dökdi diýär. İnşallah Allah Taala biziň hemmämizi şo ýanky melamaty düşüp Allah'ın aşığı bolup hakyky şo weliler ýalyp Allah'a weli, Allah'a dost eýlesin.